Salam, meniň adym Jeren. Thomas, ysy, hemme adyň birdatlar çesiňiz gelýärem. Limonad diýeniňizi eşitden ýalak. Biz hem limonad edýäs, ýöne biziň limonadymyz garpyzly. Garpyzly limonad diýip geňörenigden badyr. Ýöne tagam ören süýji bolýar. Gelini gerekli zatlarymyzy aýdalym. Ýarty garpyz, 2-3 tane limon, altyna har çemçe şeker, narpyz. Görüşüňiz ýaly, kän önüm gerek gel. Başlamazmadan elimizi ýuýar. Şu bilen garpyzymyzy südügüçden geçirip suwuny alýar. Galym löderelerini bolsa mallaryňyza berip bilersiňiz. Ýa-da dökün köpüne ekinleriňizi ulantyp bilersiňiz. Indi bolsa garpy suwumyzyň üstüne limon sykalym. Ýurdan limonymyzy 2-ä bölýär. Yine süzgüçten geçirýär. Şekerimiz goşup gowy edip garýar. Garpyz limonadymdan taýýar bolup, gelin onu stakanlara geçirelim. Narpyzymyzdan goşalım. İsteseňiz limon bilen hem owadan apylarsyňyz. Garpyz limonadymdan taýýar bolup, gelin onu çyk görelim. Eger siz isleseňiz, buz hem goşup bilersiňiz. Meni haladym, siz hem halarsyňyz diýip pikir etýän. Indi kere görüşýänçe hoş sag bolun.